Salam Atawatan TV YouTube kanalının mehriban müştokları. Hormatly tomaşaçylarymyz, Atawatan TV'de taýlanan habarlar. Habarymyzdan 2023-nji ýylyň 19-njy fevralyna sanyny. Türkmenistanda ýene-de 2 sany bilim ojagy döredildi. Hatay Türkmenistanyň üstaşyr ýok uğratmak bilen gyzyklanýar. Hataýyň ýoldaşlary Covid-den üstün çykandygyny eglan etdi. Katarly işgörler Manchester United toparyny satyn almakçy ýaly habarlar ýetirýäris. Gelin indi bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Türkmenistanda ýene-de 2 sany bilim ojagy döredildi. Türkmenistan döwletimizde ilim bilim ulgamyna täze bilim ojaklarynyň gurulmagy we açylmagy dowam edýär. Ýurdumyzda ýene-de 2 sany orta hünär okuw mekdebini döretmek gözüňde tuturly. Bu barada Türkmenistanyň prezidenti Ministrler Kabinetiniň meclisine gol çekdi. Şol resminama laýyklykda Berdimuhammed Anaýew adynaky Ahal Welaýat Molimçilik orta hünär okuw mekdebi hemde Saçly Dursunow adynaky Ahal Welaýat Lukmançylyk orta hünär okuw mekdebi döredildi. Bu bilim ojaklary 2023-nji 2024-nji okuw ýylyndan talipleri okuwy kabul edip başlamak belenildi. Belşiňe diýäli ýurdumyzda molimçilik orta hünär okuw mektepleri, Türkmenistanyň mekdepçilerini ýaşy çağlar idaralary we orta mektepler üçin hünärmenleri taýýarlaýan esasy bilim ojaklarıdyr. Şeýle molimçilik mektepleri Aşgabat şäherine, Amankekilif adynaky molimçilik mektebi, Daşoğuzdaky Bekseytäk adynaky molimçilik mektebi, şeýle Mara welaýatyna Hydyrderýaýew adynaky molimçilik mektebi hereket edýär. Lukmançylyk uruw boýunça hem orta hünär okuw mektepleriniň bir neçesi hereket edýär. Hatay Türkmenistanyň üstaşyr ýok uğratmak bilen gyzyklanýar. Türkmenistanyň Hatay Halk Respublikasynyň elçixanasynyň wekileti Hataýyň Şandon welaýatynyň Sendaw şäherine birinji gedek geçirilen Hatay Merkezi Aziýa Senagat we Maýy goýum hyzmatdaşlygy forumuna gatnaşdy. Forum açylyş dawarasy Sendaw şäheriniň Merkezi konsultatiw merkezine geçirildi. Onuň barşynda Hataýyň ötüş we özgertmeler boýunça konseptiniň ýoldaşçysy Helifen Hatay Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinpingniň gutlaw hatyny okudy. Soňra Gazagystanyň birinji vice-premieri Roman Skляр, Kyrgyzstanyň vice-premieri Adylbek Kasmaliýew, Täjikistanyň vice-premieri Sulaýman Ziýazoda, Türkmenistanyň vice-premieri Hojamrat Geldimuradow we Özbegistanyň vice-premieri Jamşid Hojaýew sanulga markal çykyş etdiler. Resmi çykyşlardan soňra foruma gatnaşyjy döwletleriň üstünliklerini açyp görkezýän sergat tomuş edildi. Maýy goýum we senagatlaşdyrmak ugruna gönüktirilen bu foruma gatnaşyjy ýurtlar öz milli ykdysadyýetlerindäki ösüşler we maýy goýum mümkinçilikleri barada maglumat berdiler. Şeýlekem türkmen diplomatlary bir neçe dowuşçuklar geçirdi. Şol dowuşçuklarda Türkmenistan bilen Hataýyň Şandon welaýaty we Sendaw şäherleriniň arasynda günden-güne gatnaşyklary ýola goýmak meseleleri ara alyp maslahatlaşyldy. Şeýlekem Sendaw bilen Alqadaq şäherlerini dogulanşan şäherler hökümine eglan etmek mümkinçiliklerini seredildi. Hatay tarapynyň Türkmenistanyň çäklerinden üstaşyr ýük geçirmek mümkinçiliklerini öwrenmäge gyzyklanma bildirýänligi belenildi. Hataýyň Hisense kompaniýasy hem Türkmenistanyň lukmançylyk we beýleki tehnologiýa ulgamlaryna akylly çözgütleri ulanmak bagyty hyzmatdaşlyk etmäge taýýardygy ma'lum edildi. Hataýyň ýoldaşlary Covid-den üstün çykandygyny eglan etdi. Hatay Halk Respublikasynyň Kommunistik Partiýasynyň Merkezi Komitetining Siýasat Buýrosynyň Kemişelik Komitetining nowatdaky mejlisi geçirildi. Şol mejlisi Hataýyň geçen ýylyň noýabr aýyndan bäri Covid-19 ýokunjyna garşy görüşmekde uly üstünlik gazananyny ma'lum edildi. Bu barada Sinhua habarlar gulu habar berýär. Hataýyň ýoldaşlary koronavirus ýokunjyna garşy aýgytly görüşde anamly we uly ýeňiş gazananyklaryny eglan etdi. Hatay Halk Respublikasynyň Kommunistik Partiýasynyň Merkezi Komitetining Siýasat Buýrosynyň Kemişelik Komitetining nowatdaky mejlisinden soňra berilen beýanatda pandemiýa ýagdaýyndan adaty ýaşaýyş ýagdaýyna geçmek üçin anamly ädim ädenligi bellendi. Hatay Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinpingniň ýoldaşlygyna geçirilen mejlisiň başyna pandemiýa ýagdaýy oňa seljerlip, dogry çözgütler we strategik düzedişler girdilip, bu ýokunjy ýeňmek başardylanlygy ma'lum edildi. Hataýyň dowlat medeniýetiniň habar bermegine görä, koronavirus pandemiýasy döwründe 200 millionyň gowrak bu kesele duçar bolan raýatlanyň, şol sany 800 miňden gowrak bu kesele agyr ýagdaýda geçiren raýatlaryň lukmançylyk kömegi alanlygy belenildi. Geçen ýylyň dekabrynda Hatay Halk Respublikasy bu ýokunçlyk sebäpli girdilen berk çäklendirmeleri gowşadypdy. Ma'lum bolşýar 2019-njy ýylyň dekabrynda bu ýokunçlyk Hataýda ýüze çykyp tutuş dünýä ýaýratdy. Katarly işgörler Manchester United toparyny satyn almakçy.
Katarın İslam Bankynyň ýollaşysy Şeyh Jasim bin Hamad Al Thany'nin ýollaşlygyndaky konsorsium Angliýanyň Manchester United toparyny satyn almak üçin ýüz tutdy. Bu barada Şeyh maşgalasy habar berýär. Şeyh Jasim bin Hamad Al Thany Manchester United toparynyň aksiýalarynyň ýüz götürümini satyn almak üçin ýüz tutdy. Nine Two Foundation gazet tarapyndan bu futbol toparyna maýy goýumlar goýulur. Onuň türgünlüşik merkezleri we infrastrukturasy hassa käýminleşdiriler diýilip beýanatda belenip geçilýär. 2022-nji ýylyň 23-nji noýabrynda Manchester United toparyny häzirki ýollaşy ödüzimi Amerikaly Glazer maşgalasy satmak barada pikirlerini beýan edipdi. Glazer maşgalasy bu topary 6-8 funt sterlinge satmagy meýilleşdirýärdi. Amerikalı işçiler Malcolm Glazer 2003-nji ýyldan başlap İngiliz toparynyň aksiýalaryny satyn alyp başlatdy. 2004-nji ýyly ol paýnamalaryň 30 götürümine eýelik etdi. Soňra işçiler paýnamalaryň möçürini 70 ýaş götürme çenini ýetirdi. Bu hem oňa bu topary dol eýetçilik etmäge, hususy kampaniýa öwürmäge mümkinçilik berdi. Habarlara görä Katarly Şeyh topary satyn almak üçin 4,5 milliard euro möçürini teklip berdi. Ene mehriban müştoklar Ata Watan TV-de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şu günkü sanyny seýtirmek isleýän habarlarymyz şolardan ibaret. Hormatly tomoşaçylarymyz, şeýlekem Türkmenistan Iordaniýa diplomatik gatnaşyklaryň 30 ýyllygy. Bütün dünýä saglyk goraş guramasy boýunça Türkmenistanyň ýöri wekilini bellemek meýilleşdirilýär. Taýland Merkezi Aziýanyň bazaryny amtalýar. 580 000 hektar meýdana gowa çekiler. Transhazar geçirgesi Türkiye Dowlatleri Guramasy üçin möhümdir ýaly habarlary atawatantürkmenistan.com saýtymyzdan giňişlerini okap bilersiňiz. Mehriban müştoklar, eger de biziň saýtymyza ýeňilikli ýol bilen girmek isleýän bolsaňyz, onu Google Play Marketdan Atawatan Türkmenistan prilajenýasyny töleksiz ýükläp alyp bilersiňiz. Gepleşigimiziň endiki sanyny görüşýänçek, hoşda bolan.